için Türkmen gümrükçüleri geçen yılın doğamını 50.000 tavuktan 11 milyon yumurtkalılar. Serketçiler olsa sığırların daşından 10.000 koyun vakyarlar. Elbette bu sanlar, bu sözlemler Sovet dövrünün mettuotunu yatla diyar. Sovet dövrünün mettuotunu bilen adamlar Türkmen mallarlarının her yıl 100 koyunun 110 kudu ya 105 kudu alıp gelenlikler varada havarları kan okanırlar. Sol ruvatta yurtta elbette hemişe etkatçılığı olupdu. Eýsem Türkmenistan näme üçin harw we hukuk goraýjy guramaların kömekçi hozalyklar diýilýänlerde azy önümlerini öňürmäge köp üns berip başlady. Bu ýagdaý birinciden täzelik däl. Sebäbi garaşsyzlygyň başga ýyllarynda Türkmen goşuny döretlerini, Türkmen goşuny azyk getmezçiligi bilen, çörek getmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolupdy. Şoň bilen birlikde Türkmen eskerlerinin eşik meselesi hem keserip çıkıptı. Ayakkabı meselesi hem keserip çıkıptı. Sapar Murat Niyazi, Türkmenistan'ın ilkinci prezidenti bu meseleni eskerlerin öz kömekçi hocalıklarını öğretmeyi, öz mallarını östürüp yetiştirmeyi, öz ekinlerini, öz buğdaylarını ekmeyi bilen çözmek kararına geldi. Ama bu karar Türkmen eskerlerinin köçelerde maliyinna ya ekrançılık meydanlarına kaçıp tedip yörmeğine alıp geldi. Onların kişi maşgalasyna, kişi hojalygyna kul rahmetinin pidatı bolanlar hem boldy. Hatta eskerlerin köçelerde çilim, çörek sorap örenler hakkında köp maglumatlar ýaýrady. Bu ýagdaý Gurbangul Berdimuhammedow häkimiýet başyna gelenden soň prezidentin ilkinji çözmeli bolsa ilkinji nowatda çözmeli bolan meseleleriniň birine urildi. Prezident Berdimuhammedow goşun meselesini, goşunyň üçünçüligi meselesini aýratyn üns berjekdigini gaýta-gaýta dile getirdi. Bu urda elbette belli bir işler hem edildi. Täze goşun berkitme galalary ya postlary guruldy. Harby enzamlar alındy. Şoň bilen birlikde eskerleriň egin eşiginiň ayakkabınyň düzeltilenligi hakynda hem habarlar gelip goşdy. Ýöne bu ýagdaý udaga çekmedi. Elbette bir yurtdaky ykdysady kynçylyklar bilen bagly. Şonuň bilen birlikde eskerleriň ýagdaýy ýyl-ýyldan ýene kynlaşyp başlady. Geçen ýyl Türkmen eskerleriniň ýyllaryndan azyk gelmese oňmaýanlygy, olaryň aşgadan keserleriniň barha köpelýänligi hakynda ýurt içinden Azatlyk radiosi ençime habary efire berdi. Emma Türkmen telewizionyasy bu habarlara gönlüğün reaksiya bildirmedi. Yani gönlüğün olary inkar etmedi, ýalana çykarmady. Şoň bilen bir wagtda prezidentin eskerleriň ýanyna edýän saparlary ýygyzamlaşdy. Bu saparlarda eskerleriň bolýan ýerlerini täze döwrewap aşhanalaryň gurulanyny, hatda olaryň ýyljak çörekler bişirip bilmekler üçin çörek göçürilýän enzamlaryň hem oturdylanyny görkezlip başlandy. Şoň bilen birlikde ýurtda azyk yetmezçiligi, nowatlar meselesi aýrylyp gitmedi. Sebäbi ýurtda döwlet ykdysadyýaty dol kontrolly edýärdi. Bu ýagdaý önümçiligiň ýyl-ýyldan peselmegine alyp geldi we geçen ýyl bu ýagdaý bazarlardaky ýagdaý bilen bilelikde, nowatlar bilen bilelikde, önlerin gymmatlamagy bilen bilelikde has görnetini gözeldi. Ýöne Türkmen hökümeti bu ýagdaý gönlüğün tasdiklamady. Ikinji tarapdan soňky döwürde harby we hukuk goraýjy edaralaryň kömekçi hojalyklar diýilýänlerde mallarçylyga, owa hojalyk önlerini berilýän ünse seredlenni Türkmen hökümetiniň bu meseleni eskerleriň rahmetini ulanmak arkaly çözmegi karar edenini görnýär. Elbette bir habarlarda hem geldenip durulmaýar. Ýagny prezident Berdimuhammedowyň öňe süren ideýalar esasynda bu hojalyklardaky mümkinçilikleri giňden peýdalanmak meselesi öňe sürilýär. Ýagny eskerleriň azy önlerini öndürmegine işletilmeginiň ulanylmagynyň kadaly bir ýagdaýdygy. Bu olaryň halal rahmetde terbiýelenmegine ähmiýetli boljakdygy bilen düşündirilmäge çalışylýar. Eýsem bir
doğru çıkarılgamy. Şol wagtda Türkmenistan Owganistan bilen goňşuçylykda jeňçiler meselesi bilen hem ýüzbe-ýüz dur. Islam jeňçiligi meselesi bilen ýüzbe-ýüz dur. Ýurtda türmelere girip çykýan adamlaryň köpelmegi bilen radikal islamyň güýçlenýänligi hakynda tasdiklenmeýän maglumatlar gelip goşýar. Ikinji tarapdan Owganistanyň demir gadygyny Türkmenistan bilen herketde ýagdaýlar ýitileşmegini dowam etdirýär. Türkmen eskerleri hem ýeşeksinden hem beter harby taýýarlyga has köp üns vermeliyip harby synçylar aýdýarlar. Emma şu ýagdaýda eskerleriň ady gönüllerini öndürmäge gönükdirilmegi, olaryň ady gönüllerini öndürmekde has köp ulanylmagi dogry çıkarylgamy? Bu parasatlykmy? Türkmen medeniýetiniň aýdylyşy, Türkmen medeniýetini görkezleşýäli bir dogrudan zerurlukmy? Eýsem bu meseleler barada Türkmen goşunyny gulluk eden ýaşlar näme pikir edýärler? Enatalar näme pikir edýärler? Ýurtda adyk owajalyk meseleler hakynda pikiri garaýyş bolan adamlar näme pikir edýärler? Bide bu barada öz pikirlerini ýazmagy, aýtmagy ýatdan çykarmaň. Şoň bilen birlikde bide eger gepleşiklerimiz haran bolsaňyz like basmagy hem unutmaň. Gepleşiklerimizi paýlaşsaňyz sizden hoşal bolarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.